Hormatly dinleyijiler, şundan habarlar Gepleyer gündeminde Azatlyk radiosu ýetirýär. Akşam haýyrly bolsun hormatly dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 23-nji fevrwaly günüň eferde habarlar gündeminde ýetirýän taýyp bölügine başlamadan öňe sürýär dinlän. Olaryň mazmuny bilen teýmeli ýa-da Orta Siriyada hukuk zonalarını öğretmek barada Birleşen Ştatlar bilen dialoga taýýar emaşeli planyň Siriýanyň hökümeti bilen saýlaşdyrylmalydygyny hatap edýär diýip Ortaýatyň baş diplomaty aýtdy. Daşary işler ministri Sergey Lavrov hukuk zonalary Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson bilen geçen hepde Germaniýada duşanda gyýtgaça maslahat edenligini 22 fevralda Moskwada geçirilen Medpowat konferensiýasynda aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Siriýada hukuk zonalary öğretmek isleýänligini we Siriýalylaryň ýurtdan gaçyp Birleşen Ştatlarda we Ýewropada botgun bolmagynyň ýerine şol howpsuzlyk zonalarynda ýaşap biljekdigini belläpdi. Trump Birleşen Ştatlaryň gorunmak we döwlet departamentlerine planyň jekmejeklerini işläp düzmegi tapşyrypdy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosu Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we adam hukuklaryny goraýan Amnesty International halkara guramasy Türkmenistanda 2,5 aýlap türmede saklanan Azatlyk radiosynyň habarçysy Hudaýberdi Allaşowyň we onuň ejesi Gurban Täç Arazmýadowyň 2,5 aýdan soň türmeden çykmagy bilen baglylykda 22 fevralda beýannamalary çap etdiler. Hudaýberdi Allaşow we onuň ejesi Gurban Täç Arazmýadowy 15 fevralda suwdyň jaýyndan boşadyldy. Suwdyň çykaran kararyna görä olar nas saklamak aýplamalarynyň esasynda 3 ýyllyk şertli tutsaklyga höküm edildi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili Dunya Mijatoviç öz beýannamasynda Azatlyk radiosynyň habarçysynyň boşadylmagyny makullady we oňa garşy gowdgalan jinayet aýplamalarynyň hem tiz wagtda ýatyryljygyna umyt baglady. Amnesty International guramasynyň beýannamasynda 3 dekabrda tutsak edilen Allaşowyň öýünde diňe az mukdarly nasyň tapylanlygy bellenýär we ýurtda nas temmäkisine gadagançylygyň bolmagyna garamazdan onuň köpçülikligiň ulanylýanlygy we geçmişde munyň tutsaklyklara getirmeginiň mälim bolmanlygy aýdylýar. Amnesty International guramasy soňky ýylyň dowamında Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýagdaýynyň gowulanmanlygyny aýdýar. Guramanyň 22 fevralda çap eden täze hatawatynda bellenişine görä Türkmenistanyň geçen ýylyň aprel aýynda 2020-nji ýyla çenli döwre degişli adam hukuklary boýunça milli planyny kabul etmegine garamazdan ýurtda adam hukuklary bilen bagly ýagdaýyň gowulanmanlygy, raýat jemgyýetçiliginiň guramalarynyň erkin işläp bilmänligi, ýurtda adam hukuklaryna gözegçilik eden garaşsyz syýynçylaryň goý berilmänligi, pikir bileleşmek, din azatlyklarynyň berk çäklendirilendigi, hereket azatlygyna bolan çäklendirmeleriň taklananlygy aýdylýar. Şeýlede Türkmen döwletiniň habar beriş serýişlerine gözegçiligini dowam etdirenligi, ýurtda garaşsyz habar beriş serýişleriniň işlemegine mümkinçiligiň bolmanlygy hatawatda bellendi. Amnesty International guramasynyň ýyllyk hatawatynda Türkmenistanda we beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynda ýurt baş tutanlarynyň öz häkimetlerini güýçlendirmek boýunça çärelerini dowam etdirenligi bellendi. Türkmenistanyň baş kanunyna düzedişler girdilip prezidentiň döwlet başyndaky möhletini 7 ýyla çenlertirip ýaşyna degişli çäklendirmeleri aradan aýranlygy, ýurdun adam hukuklary boýunça baş wekili ombudsman wezipesiniň döredilmeginiň iş taýýarlygynda galýanlygy halkara guramasynyň täze hatawatynda bellendi. Türkmenistan ombudsmanyň wezipesini döretmek barada kararyny 2015-nji ýylyň başynda mälim edipdi. 2016-njy ýylyň dekabr aýynda ombudsman hakynda kanun kabul edildi. Hema kanun 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwarynda güýje girmegine garamazdan ýurdun adam hukuklary boýunça baş wekili entek bellenmedi. 23 fevralda Iraň resmiýetleri öz harbiýleriniň ulanylmaýan aeroportyň territoriýasyna girip, onuň territoriýasynyň ýar seçemesini öz gözegçiligine alandygyny habar berdiler. Harbiýleriň aeroportyň binasynyň içinde gizlenen Islam döwleti toparynyň söwüşçüleri tarapyndan güýçli oka tutulandygy aýdylýar. Resmiýetler Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky halkara koalisiýasynyň güýçleriniň hüjüme gatnaşanlygyny mälim etdiler. Şu aýyň başynda Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky halkara koalisiýasy Mosul şäheriniň günbatar bölegini ele salmak boýunça çärelere başlapdy. Resmiýetler operasiýanyň netijesinde 19 fevraldan bäri 120 kvadrat metr çemeti giňişligiň ele salananlygyny aýdýarlar. Iraň resmiýetleri Mosul şäheriniň günbatar bölegine golaýdaky birnäçe günde girmeginiň ähtimallygyny mälim etdiler. Islam döwleti toparynyň söwüşçileri Mosul şäherini 2014-nji ýylyň tomsunda ele salypdy. Iraň ululygy boýunça ikinji şäheri we Islam döwleti toparynyň soňky galasy
hesaplanyan Mosul şäherinde 750 000 çemeti adam galýar. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günnäli gepleşigimizde başlaýas. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistandan alternativ habarlar neşiri Türkmenistanda, hususan da Aşgabat şäherinde öýsüz haýwanlaryň gynanyp öldürilýäni barada ýörite video çap etdi. Bu neşiriň 20 fevralda ýaýradan video ýazgysynda döwlet işgärlerdige aýdylýan elleri demir taýakly adamlaryň paýtagtyň köçelerinde öýsüz haýwanlary awlap ýören pursady görkezilýär. Olaryň narynç reňdäki ýörite ýüklogda aýlanyp, oňa urulyp ýenjilip öldüren it pişikleriň jesedini ýükleýändigi aýdylýar. Ady agdalmaýan Aşgabatly aktivist tarapyndan ýazgy edilen videoda döwlet belgili ýüklogyň arkasyndan ganyň damjalaýan pursadyny hem görse bolýar. Şeýle-de videonyň awtory öýsüz haýwanlaryň çağalaryň gözüniň öňünde ýowuz görnüşde öldürilýändigine ünsü çekip, öldürilen itiň jesedine seredip duran çağalary hem ýazga düşürýär. Türkmenistandan alternativ habarlar neşiri Rus we İnglis dillerinde çap edilen bu videonun haýwanlary goramak baradaky fondlar we halkara guramalar üçin taýýarlanýandygyny aýdýar. Bu video ýazgy 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna agda ýurtlaryň Milli Olimpiya Komitetine hem uğradylar diýilip habarda nygytalýar. Türkmenistandan alternativ habarlar neşiri şäheriň it pişiklerden arasalanmagyny, ýagny olaryň öldürilmegini sentýabr aýynda Aşgabatda geçiriljek Aziýada 2017 oýunlaryna görülýän taýýarlyklar bilen baglanşdyrýar. Emma şol bir wagtda da bu neşir öýsüz it pişikler öldürilýän mahaly Türkmen häkimetleriniň Aziýada 2017 oýunlarynyň resmi tumary hökmünde ýaşyl reňkli alabaý itini saýlap alandygyny hem ünsü çekýär. Soňky aýlarda paýtagtda öýsüz haýwanlaryň köpelendigine, munyň bolsa şäheriň dürli künjeklerinde alınıp barlayan jaý ýykyşlyklar bilen baglydygyny Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary aýdýarlar. Aýdylmagyna görä şäheriň çoğunly şor ýa-da 8-nji mart hewitlerindäki hojalyk ýagny howly jaýlaryň ýykylmagy bilen bu ýerdäki jaý eýleri tarapyndan saklanylan itleriň we pişikleriň aglabasy häzirki wagt öýsüz. Şäherde bu öýsüz haýwanlaryň köpelmegi bilen bolsa itleriň tutulup alınıp gidilýändigine, jaýlaryň girelgeleriniň golaýynda günne gün aşaý diýen ýaly ölen pişikleriň jesetlerini hem görse bolýandygy aýdylýar. Geçen şenbe günü käbir adamlaryň köçedäki itlere çürek hödürläp, olary ýörüte kapasaly ýük maşynyny ýükläp gidenini gördüm. Ondan başga da jaýlaryň golaýynyna eýsiz pişikleriň ölüsini köp görse bolýar. Olar urulup dälle, zäherlenip öldürilene meňzeýär. Şol pişiklere nämälim adamlar ýörüte süýt ýa-da başga zat getirip berýändiklerini, şonun bir gün soňam şol pişikleriň ölýändigini görýäs. Dip Aşgabatly oradagy Adatlyk radiosyna gürrüň berdi. Türkmenistanda öýsüz haýwanlaryň gynalyp öldürilýäni barada Adatlyk radiosyna wagtal maglumatlar gelip gowşýar. Şonuň bilen birlikde ýurtda öýsüz haýwanlary niýetlenen ýörite gorohananyň bolsa ýokdygy aýdylýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatyň 8-nji mart sebitini onlarça aýal öz ýykylýan jaýlarynyň öwüzüne başga jaý berilmegini talap edip, ulu bolmadyk protest çärelerini geçirdiler. 21 fevral günü saat 11 bilen 12 aralygyna öňkü pograniçni köçesi bilen fiskulturny köçeleriniň çatrygyny adyndan 40 aýal özleriniň bu ýerdäki jaýlarda 60 ýyla golaý wagt bäri ýaşandyklaryny aýdyp, ýykylýan jaýlarynyň öwüzüne jaý bermek hakyndaky arzalaryny häkimligiň resmiýlerine hödürlediler. Biz arzymyzy aýtdyk, goh etmedik, bize kömek ediň.
Indi mundan soň biz nire gideli diýdik. Bize iň bolmanna millek yerini verin ýa-da ýyly berişiňiz ýaly bize de täze salynýan jaýlary 30 ýyllyk ýeňillikli kredit bilen berin diýdik. Bizi köçede goýmaň, bizem şu döwletiň raýaty, arzamyzy kabul edin diýdik diýip, bu ýere ýygnanan zinanlaryň biri özüni Güljemal diýip tanıştyran aýal aýdýar. Gepin gerdişine göre bellesek, şu sevitde ýaşaýan ýaşaýjylar we käbir yerli synçylar gurrun edilýän jaýlaryň 60-njy ýyllaryň başynda gurulanyny aýdýarlar. Aýdylmagyna göre, şu jaýlaryň eýelerini 80-njy ýyllaryň ikinji ýarmyndan başlap, wagtlaýyn öý kitapçylar berilip başlanan mahaly 90-njy ýyllaryň başynda Sowet Soýuzynyň dargamagy bilen bu proses besedilipdir we munyň netijesinde käbir jaý eýeleri wagtlaýyn öý kitapçysyny alyp bilmeýändirler. Häzirki wagtda 100den gowrak jaýyň ýykylyp, ýene-de 200 şemesi jaýyň ýykylmagyna garaşylýan bu sebitde döwlet tarapyndan diňe öý kitapçysy bolan jaý eýelerini kompensasiýa berilýär. Wagtlaýyn öý kitapçylary bolmadyk jaý eýeleriniň sanynyň bolsa, ýüze golaýdygy çaklanylýar. 57 ýaşyndaky Güljemal özüniň şol öý kitapçysyny alyp bilmedik jaý eýeleriniň biridigini, ýöne 2-3 günlükde ýykylmagyna garaşylýan jaýyny dünýä iňeli bäri ýaşaýandygyny aýdýar. Biz Aşgabat şäherini dogulundygymyz hakdaky doguluş şahadatnamamyzy, zähmet depterçämizi görkezdik. Şeýle-de öz arzamyzda bu ýerde onlar çyl bäri ýaşaýandygymyzy güwä geçýän 3 goňşymyzyň goluny hem görkezdik. Olar bize, sizin elinizdäki arzalar ýuridik dokument däl. Şonuň üçin biz sizin jaýyňyzyň ýykylýanlygy, onuň özüne jaý bermek hakyndaky arzaňyzy kabul edip bilemizok. Öz nizadyňyzy özüňiz görüň. Bolmasa ata-babalaryňyz haýsy etrapdan gelen bolsa, şol ýere dolanyň. Biziň häzir size millek ýer bermäge de, 30 ýyllyk ýeňillikli kredit bilen jaý bermäge de mümkinçiligimiz ýok diýip jogap berdiler diýip Güljemal gurrun berdi. Sişenbe günü häkimlik resmilerine nägililik bildiren 40 zenanyň käbiri munun öň özleriniň ýekbary şäher we etrap häkimligine arza bilen ençemegedek ýüz tutanyny, emma öz arzalaryna anyk ýazmaça jogap alyp bilmendiklerini aýdýarlar. Arzymyzy häkimlik dinlemese, biz arzymyzy kime, nire aýdaly? Kışın ýagynly we soğuk howaly günlerini nire gideli diýip 03 belgili gary Mercedes maşynyna gelen häkimlik resmileri giden soň aýal gyzlaryň bir näçesi aglady diýip Azatlyk radiosynyň bu sebäpde baryn habarçylary aýdýar. Sözümizin ahyryna ýatlasak, Aşgabatyň 8-nji mart sebitindäki ýol ötün Gowurdok, Aspenka, Pogranichny, Fiskulturny köçelerini we bu köçelere degişli proyezdlerde jaýlary ýykmak çärelerini ýanwar aýynyň 20-lerini başlandy. Mundan ozal has takygy soňky 3 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny paýtagtyň çoğunly hemde şor sebitinde Köpetdag stadionunyň golaýlaryny we beýleki raýonlarda aýry-aýrylykda 15 000 çemesi ýaşaýyş jaýy ýumuruldy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat berin, biz hem habar bereriz. Qazaqstanyň Energiýa Ministrligi ýurdun gazyny Hytaýa aktyrmak boýunça öň mälim edilen planlaryny tasdiklady diýilip, Liçer neşriniň maglumatynda habar berildi. Maglumatda Energiýa Ministrligine salgylanmak bilen gazyň eksportynyň degişli dokumentlere gol çekilmeginden soň destine başlanjagy aýdylýar. Şu ýyl gaz geçirjiginiň göz öňünde tutulan kuwaty 10 milliard kubometr ýetirler bu. Degişli dokumentlere gol çekilse milli gazy Hytaýa eksport edip başlamak mümkinçiligini döredör diýilip maglumatda Qazaqstanyň Energiýa Ministri Kanat Bozdumbaýewiň sözünden sitata getirilýär. Şeýle-de Qazaqstanyň Energiýa Ministriniň ýurdun gaz önümçiliginiň möçberini artdyrmak planlaryny mälim edenligi aýdyldy we ýurdun 2016-njy ýylda 46,6 milliard kubometr gaz öndürenligi, şu ýyl bolsa gaz önümçiliginiň möçberiniň 48,1 milliard kubometr ýetenligi habar berildi. Habar berilişine görä gaz eksportyny Qazaqstan Hytaýa gaz geçirjisini gurmak barada iki ýurdun hökümetleriniň arasynda gol çekilen alalaşyk boýunça bilelikde gurulýan 2013-nji ýylda düýbi tutulan Beýney-Bozoy Şymkent gaz geçirjisi arkaly amala aşyrmak göz öňünde tutulýar. Qazaqstan Hytaýa gaz geçirjisi 2009-njy ýylyň 14-nji dekabrynda açylan Türkmenistan Hytaýa regional gaz geçirjisiniň bir bölegi bolup durýar.
Bu regional gaz geçirici arkaly Türkmenistan öz tebii gazyny ýurdun häzirki wagtda ýeketäk gaz haridary bolan Hytaýa aktarýar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan halkara energiýa eksperti John Roberts Türkmen gazynyň Hytaýa eksport edilmeginiň öňünde şuun kun päsgelçiligiň bardygyny aýdýar, emma esasy problemanyň Gazagystanyň öz gazyny Hytaýa aktarmak plany bilen bagly däldigini sebäbi gaz geçirjiniň hem Türkmen hem de Gazak gazyny eksport etmek üçin ýeterli kuwwatynyň bardygyny belleýär. The problem is that China is generally buying. Problema Hytaýyň Türkmenistanyň umuman garaşylşyndan has az gaz satyn almagyna degişli. Munyň takik sebäpleri nämälim galýar? Şeýle ýagdaýda Hytaýyň Gazagystanyň goşmaça gaz satyn almagynyň Türkmenistana agram salmagy ähtimal. Sebäbi Hytaý Türkmenistanyň ýeketäk hyrydardyr. For whom China is now the only buyer. Diýip John Roberts aýtdy. Käbir maglumatlara görä Türkmenistanyň üstümizdäki ýyl Hytaýa 30 milliard kubometr gazy eksport etmeginiň ähtimallygy bellenýär we Türkmen gazynyň Hytaý üçin bahaty barada açyk aýdylmaýan hem bolsa bilermenler 1000 kubometr gazy tölenýän tölegiň $200 aşak bolmagyny hata edýärler. Ýanwar aýynyň başynda Trend habar gullugynyň Hytaýyň Türkmenistandaky baş elçisi Sun Weidonga salgylanyp beren maglumatynda Hytaýyň 2009-njy ýylyň aýagyndan bäri Türkmenistandan 160 milliard kubmetr gazy satyn alandygy habar berilipdi. Hytaýyň elçisiniň tasdiklamagyna görä häzirçe Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň her ýylda 55 milliard kubmetr gaz aktyrmagy niýetlenen 3 ugry gurulupdyr. John Roberts Gazagystanyň şuun kun Hytaýa gaz aktyrmak barada mälim eden planynyň esasy sebäbiniň Orsiýetiň Gazagystanyň gaz importyny azaltmagy bilen baglydygyny aýdýar. The main reason for these exports is simply that Kazakhstan's Eksportyň esas sebäbi Gazagystanyň Orsiýeti amala aşyrýan gaz eksportynyň azalmagynyň çaklamalar bilen bagly. Bu bolsa Gazagystanyny Hytaýa eksport etmek üçin goşmaça gazyň emele gelenligini aňladýar. Emma munyň tutuş regiony täsiri bar. Bu esasy täsir Türkmenistana degişli. The biggest implication concerns Turkmenistan. Diýip energiýa boýunça bilermen John Roberts belledi. Türkmenistan, Özbegistan, Gazagystan Hytaý gaz geçirji proýektine 2007-nji ýylda goşulan Özbegistan geçen ýylyň Tomsunda Özbegistandan Hytaýa tarap gaz geçirjiniň 500 kilometrden gowrak 4-nji liniýasynyň gurulşygyny 2016-njy ýylyň aýagyna çenli gurup gutarmak planyny eglan edipdi. Özbegistanyň bu gaz geçirji arkaly ýylda 20 milliard kubometr gaz aktyrmagy ukyply boljakdygy aýdylýar. Hytaýyň 2020-nji ýyla çenli ulanýan gazynyň möçberini 70%-den gowrak artdyrmak kararyna gelendigi şu ýylyň ýanwar aýynda media maglumatlarynda habar berilipdi. Bilermenler Merkezi Aziýadan gazy eksport etmegiň Hytaý üçin has amatlydygyny belleýärler. Gazagystanyň Lider neşriniň maglumatynda British Petroleum kompaniýasynyň çaklamalaryna salgylanyp 2020-nji ýyla çenli Hytaýyň Merkezi Aziýadan ýylda 65 milliard kubometr gazy satyn alyp biljektigi aýdyldy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Owganistanyň paýtagty Kabulda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşy bilen il teşkili taslama barlyk işlerine başlamak barada memorandum baglaşyldy. 21 fevralda Owganistanyň Afgan Gas Enterprise we Germaniýanyň ILF kompaniýa kärhanalarynyň resmileri özleri düşünüşme memorandumuna gol goýdular. Owganistanyň prezidentiniň köşkününe geçirilen bu çäre käbir Owgan ministrleri şeýlede proýekde gatnaşýan ýurtlaryň resmileri bilen bir hatarda prezident Ashraf Ghani hem gatnaşdy. Bu dawarada Owganistanyň Newit we Şahtalar ministri Gezal Habibiyar çykyş edip proýektiň Owgan territoriýasynyň geçýän bölüginiň gurulşynyň 2 tapgyrda amala aşyryljakdygyny aýtdy diýip Tolo neşri habar berýär. Taslamanyň birinji tapgyry onuň howpsuzlygyny, taslamasyny, ulalaşyklary, baglaşmagy, sosial we ekologik barlyklary minasızlandyryşy, taslamanyň uguruny kesgitlemegi öz üçin alýar.
Bu tapgır 1 ýylda tamamlanar. Proýektiň praktiki taýdan ulanışı berilmek üçin bolsa, başga da 3 ýyl gerek bolar diýip Ugan ministri Gazel Habibyar aýdýar. Habibyar bu proýekt arkaly Uganistana her ýylda 400 milyon Amerikan dollar meşörünü girdeji geljekdigini hem sözüniň üstüne goşdy. Uzunlugy 1800 kilometrden gowrak bolan Türkmenistan, Uganistan, Pakistan gaz geçiricisi arkaly Türkmenistanyň ýylda 33 milyard kubmetr tebii gazy Uganistanyň Herat, Farah, Helmand hem Nimruz vilayetleriniň üstü bilen Pakistany, soňra Hindistany aktyrmak gözüňde tutulýar. Türkmenistan, Mar vilayetinäki galkynyş, Günörtö ýoly tön Osman gaz ýatagyndan başlanýan bu gaz geçirjiginiň öz territoriýasynyň geçýän böleginiň gurulşygyny 2013-nji ýylyň 13-nji dekabryna Garym çölüne başlapdy. Gaz geçirjiginiň gurulşygynyň düýbüni tutmak boýunça geçirilen bu dawara gurrun edilen ýurtlaryň döwlet we hökümet başçylary gatnaşypdy. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet mediýasy, Türkmen Gaz döwlet konserniniň, Türkmenistan, Uganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Türkmen böleginiň 70-nji kilometrligini gaz kompressor stansiýasyny gurmaga taýýarlyk görülýändigini habar berdi. Desganyň yerleşik ýeri kesgitlerini ekspertler infrastrukturanyň gaz geçirjisiniň elektrik geçirjileriniň bu beýleki desgalaryň taslamy işlerini amala aşyrýarlar diýip habardaýdylýar. Gepin gerdişine göre ýatlatsak, şu ýylyň başynda Türkmenistanyň bu proýektiň maliýet çykdyjylary üçin Islam Ösüş Bankynyň 700 milyon dollar meşörünü pul almak üçin arza tapşyranlygy, onuň bir böleginiň proýektiň çägini haritlaryň, işleriň we konsultasiýon maslahatlaryň töleg üçin sarp ediljekdigi barada habar berildi. Mundan öň resmi Aşgabat umum bahasy 10 milyard dollarlyk bu proýektiň çykdyjylarynyň 85%-iniň töleginiň Türkmenistan tarapyndan üpçün ediljekdigini we onuň 2019-njy ýylda ulanmagy beriljekdigini yglan edipdi. Emma geçen ýylyň ahyrynda bu gaz geçirjiginiň ulanylşy beriliş möhletiniň 1 ýyl, ýagny 2020-njy ýyla çenli ýyda çekdiriljekdigi aýdyldy. Pakistanyň mediýasy ýurdun gaz we tebii serişdiler ministrligine salgylanyp Türkmen tarapynyň 2016-njy ýylyň dekabrynda bu proýektiň ähli mali meselelerini çözmegi boýun alanlygyny, emma inni ılalaşyk möhletiniň 2017-nji ýylyň iýunyny süýşürilendigini we şu ýagdaýyň gijikme sebäp bolandygyny ma'lum etdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde Türkmenistanda ýolagçy otlusyndan peýdalanýan adamlaryň ýüzüňi dolýan bökdönçlikleri barada Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylwanyň taýýarlan maglumaty bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanda ýolagçy otlusyndan peýdalanýan vilayetlaryň ýaşaýjylary Aşgabat demir ýol menzilinde uly kynçylyklara sebäp edilýärler. Daşşawuz, Mari, Lewap vilayetlerinin işside yaşlar Aşgabatda, ya bolmasa Balkan vilayetina esadan hem Türkmen we şäherine edip guruluşyk firmalarynda işläp gazanç etmeli bolýarlar. Bu vilayetlerden gelýän ýolagçy otlary ýer-ýerden Aşgabatyň demir ýol menziline gelýärler. Emma Aşgabat Türkmen we ýolagçy otlusynyň Aşgabatdan her gün akşam saat 19-da ugrýarlygy sebäpli ýolagçylar uzakly gününi Aşgabatyň demir ýol wagtlarynda oturup geçirmeli bolýarlar. İğneçikler salynan agyr sumkaly ýaş ýigitleriň ýolagçy otlusyndan düşendesine transport polisiýa işgärleri tarapyndan saklanýandygyny Lewaply perhatçyla suratlandyrýar. Ýolagçy otlusyndan düşen iş gözlegindäki ýaş ýigitleri polisiýa işgärleri edilýär ýakyn garyndaşlary ýaly seljerip wagonlardan düşendesine saklap pasportyny sorýarlar. Pasportyny teredip, soňra demir ýol menziliniň ýük bölüminiň ýanyndaky ýerdeminde ýerleşýän polisiýa bölümine alyp gidýärler. Ol ýerde nireden gelip nire barýandygy, näme iş bilen meşgul bolýandygy anyklarlaryndan soňra näme pişe bilen meşgul bolýandygy sorýarlar. Ara çän bolsaň, çilim çekýän bolsaň, nasatýan bolsaň hem özüň boyun alyp, gönüňden gelmeseň, soňra ýagdaýyň has hem kynlaşýar. Tora jogaplardan soňra polisiýa işgärleri goşlaryny dörüp başlaýarlar. Goşlaryň arasyndan bir çüş arak çykaýsa, seni edil häzir içkili adamynyň hasabynda görýärler. Bir çüş ara kimdir berine sowgat alyp barýandyň hem tuwut etjek gumanyň ýok. Atymlyk nasyň bar bolsa, onda seni jenaýatçy höküminde jenaýata çekme haýwatyna atýarlar. El telefonuny açyp dörýärler.
Onun içinden göwüllerine yaramadyk bir suratdyr, video şekiller çykaýsa, ýa-da sosial saýtlara girýändiň anyklanaysa, seni watan dönügi diýen statýa bilen jinaýata çekmek howpuny öňünde goýýarlar, diýip Ferhat aýdýar. Ferhatyň aýtmagyna görä, bir gezek onuň el telefonundan at çapyşygy mewsuminde Türkmenistanyň prezidentiniň atdan ýyklan pursatyndaky video şekil tapylypdyr. Ol video şekilin internet boýunça dünýä ýüzüne ýaýrandygyna seretmeden Ferhatyň özi ol şekili döreden ýaly ona uly jeda beriljek diýilen haýbat atylypdyr. Ferhat ol video şekili öz tanyş oglalarynyň biriniň telefonundan göçürip alan ekeni. Görüp bolandan soňra onu öz telefonundan öçürmek unudypdyr. Bu bolsa Ferhatyň tasdan türmäge gitmegine çelli sebäp bolupdyr. Ýurtdaky işsizlik sebäpli öýünden çağalaryndan aýraçylykda bir döwüm çörek pul üçin ýurt söküp iş görläp, tergizdançylyk çekip vilayatdan vilayatda gatnap, işleýän dähmetkeş olalaryň şeýle ýagdaýlara sebäp edilmegine olaryň juda närazy bolýandyklaryny, gazanan pullarynyň bolsa belli bir bölegini transport polisiýasynyň işgärlerine seňdirmeli bolýandyklaryny işçi oglalaryň ählisinden eşitmek bolýar. Daşowy Türkmenwasy, Atamrat Türkmenwasy, Terhidawat Türkmenwasy Göni ýolagçy otlyk atnawlar ýola goýulanda ýolagçylaryň beýle kötençliklere sebäp bolmadygy hem ähtimal. Emma şeýle hyzmatlardan vilayat ýaşaýjylary mahrum edilen, ýerlerden vilayatlardan gelen ýolagçy otlarynyň düşüp beýle körmendile aşmak üçin akşamat çelle Aşgabatyň demir ýol wagtlarynda oturup geçirmeli bolýan ähli ýolagçylaryň hem türlü kynçylyklary başdan geçirýändikleri äşkär görünýär. Gepliyar Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Amerikan Senatynyň Agtaw Komitetiniň bir agdasy Orsiýet bilen mümkin intejikler hakda Prezident Donald Trump'yň salgıtnamalarynyň bağlanmagy üçin Kadiýetiň hökümünden peýdalanmaga özüniň garşy däldigini aýdýar. Susan Collins 22 fevralda Maine ştatynyň döwlet radiosyna beren interwýusynda komitetiň agdalarynyň köpüsiniň wezifeden çekilen Milli Howpsuzlyk Keňeşisi Michael Flynn'in komitetiň öňünde görkezme bermegini sorap resmi haýyşnama tapşyrjakdygyny aýtdy. Collins'den komitetiň Trump'yň şu çakaçelli bermekden boyun gaçyran salgy tasabatlarynyň Kadiýetiň üstü bilen talap edilip edilmejektigi soralaryna ol özüniň milletin hyzmatdaşlygy umyt edýändigini ýöne zerur bolan halatynda muňa hem garşy däldigini bildirdi. Jogap almak üçin zerur bolsa biz muny ederiz diýip pikir edýärin. Biziň ählimiz jogap almaga kararly. Bu köp babatda aňtawa garşy operasiýa. Bu biziň komitetimiziň ýürüýte işi. Biz bu gorda düýpli bağlyklara öwrenişdik diýip Collins jogap berdi. Collins interwýuda Respublikanlaryň komitetde diňe bir orun köplük bolup durýandygyny bellädi. Şol sebäpden onuň sesi ören ähmiýetli hasaplanýar. Sebäbi demokratlar ençeme ay bäri Trump'tan öz salgy tasabatlaryny aýan etmegi sorap gelýärler. Trump'yň bu işden boyun gaçyrmagy Amerikan prezidentleriniň arasynda odoldan gelýän däwiň bozulmagy bolup durýar. Prezidentiň salgyt ýagdaýy barada maglumat edilmek üçin Kadiýetiň hökümünden peýdalanmak Kongresdäki Respublikanlaryň ederinden has agressiw iş hesaplanýar. Şol sebäpden bu partiýanyň Kongresdäki we Senatdaky agdalary bu göçüme şu wagta çelli o diýen gyzyklanma görkezmediler. Collins Agtaw Komiteti Flynn'den görkezme almaga sinanşar diýse de, onuň komitetiň öňünde peýda bolmagy jemgyýetçilige açyk bolarmy ýa bu iş ýapyk kapylaryň aňyrsynda geçermi bu barada maglumat bermedi. Milli Howpsuzlyk Keňeşisi wezifesine gelmezden öň Moskwanyň garşysyna gönüktirilen sanksiýalar hakda Orsiýetiň Birleşen Ştatlardaky işçisi Sergey Kislyak bilen gürleşendigi barada vice-prezident Mike Pence doly maglumat bermendir diýen habar ýaýran soň Flynn öten hepde wezifesinden çekildi. Collins'in aýtmagyna görä komitet häzir Orsiýet saýlawlara täsir etdi diýilýän gurulmalar hakda giň gerimli baglaklaryň içinde gelinmegi mümkin netijeler hakda bir zat aýdardan entekir. 17 fevralda Federal Derňo Bürosy FBI'ň direktori James Comey öz edarasynyň Orsiýetiň saýlawlara garşymagy diýilýän hakda 17 fevralda Federal Derňo Bürosy FBI'ň direktori James Comey öz edarasynyň Orsiýetiň saýlawlara garşymagy diýilýän hakda alyp baran baglaklary barada komitete 2 sagatlap maglumat berdi. Collins komitetiň baglaklarynyň 2 partiýalylyk häsiýetine salgylanyp biz munyň anygyna ýeteriz diýdi. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.